Heptäniň başyna Türkmenistanyň günorta sebitlerine ýagan güýçli ýagyşlar owaň infrastrukturalyny ziýan ýetirdi. Sürüjüler ýagyşdan soň käbir köçelerde ulag dolandyrmakda henüzem kynçylyk çekýärler. Şeýle-de sebitin käbir ekrançylyk meýdanlaryna göýük bakça ekinleri ýagyş suwlaryna zaýa boldy. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Ýaňy ýakyna Gyllarbat etrawynyň Bennesen owasyndan ilki Bäherden etrawynyň Börme owasyna, sonra paýtagat Aşgabatda şahsy ulagyna sapar eden bir yerli ýaşaýjy syýahatyň birinji bölegini Bennesenden Börme owasyna aşýança ýollarda güýçlü ýagyşyň emele getiren oýuklaryna şaýat bolanyny gurrun berýär. Awtology ýugos tüýlik bilen sürmeli boldy. Käbir ýerlerde sil suwlary ýollarda oýuklary emele getiripdir. Diýip yerli ýaşaýjy aýdýar. 24-nji ýylyna ýurdun gün ortasyndaky daglyk sebitde güýçlü ýagyş ýagdy. Yerli ýaşaýjylar Bennesen owasyna gelen siliň ilatyň mellek yerlerini eken göýük bakça ekinlerini, şolhana käşir, göýük soğan, ukrop, petruşka ýaly ýetişen göýük ekinlere ziýan ýetirenini aýdýarlar. Yerli ýaşaýjy Bennesenden Börme owasyna barýan ýoluň tas 15 kilometrini sil suwlarynyň soňra oýuklaryň we jaýryklaryň emele gelendigini gurrun berýär. Bennesen owasy daglyk sebitde ýerleşýär. Börme owasy Köpetagyň Demirgazyk eteginde ýerleşýär. Bu iki owanyň arasyna gün uzaklyk takminan 25 kilometr. Ýöne iki ilatly ýeriň arasyny dag gerişleri kesýär. Şonuň üçin Bennesenli ýaşaýjylar Börme owasyna barmak üçin ilki başda 60 kilometr çemeti güni batyrda ýerleşýän Gyzylarbadyň etrap merkezine baryp şol ýerden awtobana çykýarlar. Meteojurnal neşri hem Balkan we Ahal welaýatynyň käbir sebitlerine 23-nji ýylyna çabgaly ýagyşlaryň bolup geçendigini habar berdi. Garaşly Türkmen Nökot News neşri hem 14-15-nji ýylyna Uly Balkan daglaryna ýagan güýçlü ýagyşlaryň dag eteklerine ýerleşýän sebitlerde suw joşmalaryna getirendigini habar berdi. Bennesen paýtagta sapar eden yerli ýaşaýjy Zatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşikde ýollarda sil suwlarynyň netijesini emele gelen oýuklaryň deňinden ulagda aýlanyp geçmäge mejbur bolanyny gurrun berýär. Türkmenistanyň döwlet mediýasy we hökümet ködäwçiligine elektron neşrler ýurdun günorta sebitlerine bolup geçen çabgaly ýagyşlar, suw joşmalary we sil suwlarynyň getiren netijeleri barada habar bermeýärler. Zatlyk radiosynyň habarçysy Bennesenli ýaşaýjynyň owa infrastrukturalarına zepir ýetmeler we ýollaryň düzedilmegi, sil suwlarynyň getiren netijeleriniň aradan aýrylmagy boýunça hökümetden ýa yerli häkimetlerden nähildir bir ýardama garaşyp garaşmaýanlygy bilen gyzyklandy. Biziň hökümetden tamany dönmede 20 ýyl boldy. Ziyan yetirmesi razi, hayrından geçtik. Diýip Bennesenli ýaşaýjylar pikeşlik beýan etdi. Mundan sonra Zatlyk radiosynyň habarçylary geçen hepdede Ahal welaýatynyň Kaka etrawyna howpsuzlyk guruluklarynyň sil suwlarynyň eziri çeken hojalyklara maddi ýardymlary berýän telekeçleri gorkuzmalary sedewar edýändigini habar berdiler. Bu barada Kaka etrawynyň ençeme ýaşaýjysy we Zatlyk radiosynyň Ahal welaýatynyň kanun goraýjy edaralaryna ygtybarly bir çeşmesi maglumat beripdi. Türkmen häkimetleri ozalky ýyllarda bolup geçen adatdan daşary tebii hadiselerde hem ziyan çeken hojalyklara raýdaşlyk bildirip olara insanperwer ýardymlary berýän telekeçleri we beýlekleri soraga çekipdi. Türkmenistanyň dürli künjoklaryna şu ýylyň maý aýyna howa çygly boldy. Bu çyglylyk günorta we günbatar sebitlerde iýun aýyna hem birnäçe gün dowam etdi. Zatlyk radiosy ýurdun günorta sebitlerine bolup geçen güýçlü ýagyşlaryň ýol açan netijeleri boýunça yerli häkimetlerden tesbir alyp bilmeýär. 20-nji ýylyna Lewap welaýatynyň atçylyk sport toplumuna ýalky at çapyşyk mögtümine badalgy berildi diýip Azatlygyň yerli habarçysy Thomson Jokromussynda hökümet tarapyndan gurulýan sport çäresine çekilýän büdje diýişgärler üçin ýene bir artykmaç aladanyň tapylanlygyny habar berýär. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä Türkmenistan soňky 10 ýyllarda mejbur çäreler ýurduna aýlandy we ol çäreleriň esasy maksady bir tarapdan gazanlan nilýän ägirdul üstünlükleri wasp etmek bolsa, ikinji tarapdan adamlary başga zada eli etmedi ýaly edip saklamak bolup görünýär. Türkmenabadyň şäher häkimligindäki çeşmäniň 25-nji ýylyna beren habaryna görä 20-nji ýylyna at çapyşyk mögtüminiň açygyş dawarasy guralyp, oňa deputatlar we emellerler hem gatnaşdy. Aýlagyň sany 11 boldy. Adatça aýlaglaryň sany 8-9 sany bolýar. Dawara gatnaşan büdje diýişgärleri ellerine baýdak şar alyp durmaly boldy. At çapyşygyna tomaşa eden büdje diýişgäri öýri ýaly adamlaryň bu çäre
mecburi meyletin ýagdaýda işini ýitirmeli üçin gelmeli bolýanlygyny, ýöne olaryň arasynda seslerini çykaryp bilmeseler hem häkimiýetleriň görýän howpsuzlyk çärelerinden, hapaçylykdan nägileligini bildirýänleriň hem bardygyny gurrun berdi. Derwetäniň agzynda duran MHM işgärleri ipodroma girýänleri ilki bilen metal detektorlardan geçirip telefonly girmegi gadagan etdiler. At çapyşyga tomaşa etjek adamlaryň oturmaly oturuşlary hemişe bolşýaly gaty hapady. Biz ýanymyz bilen gazet jurnal getiripdik. Emma güç edaralarynyň işgärleri gazetleri görüp, hormatlynyň suraty var üstünde oturmak bolanok diýip kemsedici sözleri aýdyp biziň üstümize gygyrdylar. Diýip anonimlik şertinde urlaşan büdjet işgär aýtdy. Söhbetdeşimiziň sözlerine göre mecbur tomaşaçylar kameraçylaryň işaret etmegi bilen gerek yerine gygyryp ýasama saatlyk şowhun turup el çarpmaly, baýdak galgatmaly boldular. Issydy iki tane gyz huşuny ýitirdi, kadra düşäýmesin diýip olary bir gyra geçirdiler. Emma hiç hili lukmançylyk kömegini bermediler. Çäre gutarandan soň işgärler kreyne tutulan awtobuslarda ýa-da piýada öýlerini gaýtdylar. Sebäbi ipodromyň öňündäki ýol ýapyldy. O taýdan maşin geçirilmedi. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Şäher häkimliginiň çeşmäniň sözlerine görä bu çäre inni her hepdäniň şenbe hemde ýekşenbe günleri geçiriler we güýz aýlaryna senli dowam eder. Bu büdjet işgärleriniň diň günleriniň maşgalasy çağalar bilen boljak wagtlarynyň ogurlanjakdygyny, olaryň bu ogurluga hiç saat diýip bilmejekdigini aňladýar diýip ýerli synç aýtdy. Türkmenistanyň asly howada geçirilýän mejbur çäreler syp çykýan emma yerine barlap bolmayan, resmi düşündürüş berilmeyen habarlara göre adam saglygy bilen bagly dürli kynçylyklaryň döremegine sebäp bolýar. Türkmenabad şäheriniň ikinji saglyk öýüniň bir lukmanynyň anonimlik şertine gurrun bermegine göre her ýyl geçirilýän ýalky at çapyşyk mewsüminde ysy howada saglyk meseleleri bilen ýüzbeýiz bolýan adamlar hem bar. Baş ağrısı ýa-da günürmegi netijesinde adamlaryň howsarlary bize gizlin ýagdaýda ýüz tutýar. Sebäbi Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň hassahana başlyklaryna duýdurmagyna görä, hassahanalar bu mesele bilen gelen raýatlary kömek bermeli däl. Olar bu hili maglumatlaryň daşary sızmagyndan gorkýany meňdeýär. Diýip adynyň aýdylmalygyny soran Lukman aýtdy. Türkmenistanyň ysy howada mümkin bolýarça köp adamyň gatnaşmagyna we uludan tutulýan dawaraly çäreler öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň doglan güni bilen utgaşýan medeniýet kepdeliginiň hasabyna has köpeldirdi we olarda öňdiňe Uly Berdimuhammedowy alkyş aýdylan bolsa, inni wasp edilýän we alkyşlanýan adamlar iki boldy. Adatlyň habarçysy ysy howada geçirilýän mejbur çäreler wagtyny dören saglyk meseleleri barada goguşan maglumatlar boýunça hiç bir resmi düşündürüş alyp bilmeýärler. Şu günler Mary vilayatyna gara renkli detallary bolan ýa-da goşmaçy abzallar bilen enjamlaşdyrylan awtouloglary gödäwçilik güýçlenýär. Bu barada Zatyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Awtoulogyň islendik bölегinde gara renk bar bolsa, ýa-da awtouloglardaky teker disklary, radiator gözenekleri, örtükleri, iýdi görüş aýnalary goşmaçy abzallary bilen enjamlaşdyrylan bolsa, awtouloglary göni jerime durulgalaryna alyp gitmek boýunça talaplar güýçlendi. Dipriol gödäwçilik ullugynyň polisiýa Zatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä öňler şeýle talaplar bilen baglykda jerime durulgalaryna alınıp bidilen awtouloglar degişli jerime tölegleriniň tölenilmeginden soňra jerime durulgalaryndan çykarylýardy. Ýöne häzir ýagdaý üýtgedi. Häzir sürüjüler jerime durulgalaryndaky awtouloglarynyň gara renkli detallaryny dron ýerinde söküp alyp gitmeli we olary awtoulogyň renkine boýadyp ýzyna getirmeli. Diýip polisiýa işgär edýär. Şondan soňra awtoulogyň renkine boýadylan enjam gaýtadan awtoulogy daklyar we jerime töleginiň tölenilmeginden soňra awtoulogyň jerime durulgasyndan çykarylmagyna ruhsat berilýär. Polisiýa işgäriniň sözlerine görä bu talaplar polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň Mary vilayaty boýunça bölüminiň başlygynyň täzelenilmeginden soňra güýçlenipdir. Yerli sürüjiler hususan maliýe mümkinçilikleri pes bolan hojalyklar güýçlendirilen talaplaryň özlerine artykmas çykdyjy getirýänini aýdýarlar. Pul ýagdaýy pes bolan awtolog eýleri degişli detallar düzüldüýänçe awtologlaryny jerime durulgalaryna goýmaly bolýarlar.
Diýip bir marly ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu ýagdaý köp sanly sürüjüleriň öz awtowloglaryndan wagtlaýyn peýdalanmalygyna, zerur bolan detallary düzetmezden olaryň köçelere çykmazlygyna sebäp bolýar. Awtowloglardaky renk talaby ýerli sürüjülerde nägilelik töredýär. Olar özleriniň ulaglarda gara renkin gadagan edilmeginiň sebäplerini düşünüp bilmeýänlikden aýdýarlar we bu gadagançylygy soraga çekýärler. Gara renki näme üçin gadagan edýärler? Tebigatda da giýje garanky bolýar. Renktirde. Gara renk hem, beýleki renkler hem tebigatyň bide eçilen sowgady. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň indi köp ýylbary gara ýa-da garamtyl goýu renklerdäki awtowloglar gadagan edilýär. Dilden girdilen bu gadagançylyk boýunça resmi görnüşde düşündiriş ýa-da beýanat berilmeýär. Ýöneňki ýyllarda häkimetler şeýle talaplary Türkmenistanyň yssyk howa şertleri bilen düşündirmäge synanyşdylar. Şol bir wagtda Türkmenistanyň awtowloglaryň aýnalarynyň garankyladylmagy hem berk gödäwçilikde saklanýar. Ýerli ýaşaýjylar garankyladylan aýnalaryň gaýtam yssyk howadan gorunmagy ýardam berýändigini aýdýarlar. Häzir howa gyzanyny gün çökleleri awtowloglaryň içini gyzdyrýar. Awtowlogda udak aralygy çağalar bilen tiýahat etseň kellelerinden gün geçip bilýär. Häzir adamlar gün çöklesinden gorunar ýaly iň bolmanyny awtowloglaryň ýykaýnalarynyň garankyladylmagyna ruhsat bermeli. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmenistanyň awtowloglaryň öndürjüler tarapyndan gödeňine tuturmadyk abzallar bilen enjamlaşdyrylmagy, şol sany projektorlar, gödeňi gamaşdyrýan çyralar, gysgaldylyp ýa-da artdyrylyp goýulýan prujinler, tüsse çykarjy we ses abzallary şeýle-de bellenen kady bozulup garankyladylan ýa-da ýalpyldaýan aýnalar, aýnalaryň ýüzüne tutulýan dürli örtükler gadagan edilýär. Ýurtda awtowloglardaky goşmaçy enjamlar bilen bagly gadagançylyklar ençe meýil mundan azal ýyl arasyna şeýle awtowloglar bilen bagly göze ilginç meýillerin meşhurluk gazanyp goşmaçy tilsimler bilen enjamlaşdyrylan awtowloglaryň eýeleriniň hususan ýaş raýatlaryň ýyl arasyna çyraçylar atlandyrylmagy bilen güýçlenipdi. Atyk radiosynyň habarçysy ýaňy ýakyna ýurdun Günortugynnyň welaýatyna awtowloglarda radio antennalarynyň uzaldyryp daşyna çykarylmagynyň hem gadagan edilýändigini, şeýle awtowloglaryň jerime duralgylaryna äkidilip başlananyny habar berdiler.